Hemmejaňyza salam dostlar, ben Mehri. Habarsyz galma gepleşigimizin 371-nji bölümine. Awa 371-nji bölüm. Ýa 371 bölüm bolaýdyr dostlar. Hoş gördük hemmejaňyzy. Dostlar, geçen bölüm prosmotru diýsen gowy, sag bolun köp hemmejaňyzy. Demek sport dünýasynyň täzelikleri esasanam MMA sport dünýasynyň täzelikleri sizi diýsen gyzykly ekenne, şeýlemi? Tesbirlerde galyryp geçiň jogabyňyzy we men bu bölüm bomba gyzykly täzelikler taýýarladym size. Täzelikler diýsenken, şoň üçin gowjy ornaşyň we meni goldap like'yňyzy unutmaň. Hananna ýöredik. Klip täzeliklerimize başlaýarys. Söhbet Jumayev owadan aýdymdan birini götürläpdir. Ata watanymyz hakyny Türkmenistan döwletimize bagyşlap, halkym diýip ýaşaýar aýdymy. Halkım diýip ýaşaýar, halkım diýip ýaşaýar, bolup bize arkadaş, kahraman arkadaşym. Halkım diýip ýaşaýar, halkım diýip ýaşaýar. Kliplerimize dowam dostlar. Batyr Hoşturdy Fit Twist bilen täzeje Gowun delmi aýdymyna senariýaly klip hödürläpdirler we belä geçesim gelýär. Esasanam klip şu aýdyma has duýgu goşupdyr. Men gowun almy, gowunymy görünkämi, ay sana yalan süýüm, gowun ýokmak güna delmi, men gowun almy, gowunymy görünkämi. Klip täzeliklerimizin ýene bir dostlar Celilden gelýär. Täzeje owadan aýdym, owadan klip Guljagaz. Gerçekli olady sada, geyeni bolýama. On ýaly ýol Amerika, Ýewropada, bedewer ýaraşgabada. Dostlar, yeni twistden gelýär. Täzeje aýdym Fit Kuwat Dönmezow bilen täzeje klip hödürläpdirler. Bula bili aýdymy we aýdymam klipam diýsen gowy bolupdyr. We soňky döwrün serýän bölün twist malades haýdaýa durman täzelikler hödürleýär. Gel yanıma gelsene, sen bar yok mesele, ilerlemediyse de hiç. Bala bunu bil, bugün biz bolaly her hili. Gelýäs ýene bir täzeje aýdym, täzeje klip Mekan NB agamyzdan gelýär. Täzeje klip hödürläpdir. Ikimiz üçin aýdymyna. Mekana han öňkü ýaly dymyk aýdymyň dowamy ýokmy? Oňa meňdeş aýdymlar ýene çykarsaň gowy bolardy. Dünya kıyın ikimiz için, teredyen içinden geçip, elinden tutup bilmesem, uzaktan var tez giderim. Dünya kıyın ikimiz. Gayo gelýär. Täzeje aýdym Jannawo aýdymyna täzeje mood video hödürläpdir. Ýöne mood video diýip özü goýupdyr bölün. Men awtaýdy полноценный клип gördüm diýsem ýalňyşmaýan. Jannaw, ты так красива просто, Jannaw, я твоё сердце украду, Jannaw, без тебя я пропаду, Jannaw. Kakajan Teddy'den gelýär innik täzeligimiz dostlar. Ya Leli aýdymyna täzeje klip hödürläpdir. Klipini hem sujetli hödürläpdir diýsen gowy bolupdyr. Ahmet Damdam ve oğlu Aydın Trend'den gelýär. Täzeje aýdym, Kayfuýum aýdymy. Ve hem işekler ýaly agamyzyň oğlunyň energiýasy töwelemi bu klipinde hem şo energiýany duýup bolýar. Kayfuyum, kayfuyum, davay, davay, kayfuyum, ah, kayfuyum, kayfuyum, davay, davay, kayfuyum, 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 davay, davay, kayfuyum, ah, kayfuyum, kayfuyum. Ýaxşy show music diýip, ýaxşy akustik zapis üçin sahna taýynlapdyr dostlar we şo sahnada ýa bir näçe aýdymçylarymyz zapis etdiler we olaryň ilkinçileriniň biri elbetde Nazir Habibow, gowy adam. Dostlar, bu bölümde akustik täzeliklerimiz diýsen köp bolar. Olaryň biri Nowat Ödenýazow. Sen söýgüň özü. Say we bad wolf
On kesme bar bolsa ol dine sen adın sen sevmedi sevgi bar bolsa on kesme. Yine bir bomba täzeliklerin bir dostlar. DJ Bega'dan garaşanlar kän täzeligine DJ Bega'nın Begim sen aydymy? Yeketağım kanım sen, içimde kanım sen. Ayçak sen sen, yürüyüşüme dağıl sen. Yeketağım kanım sen. Kaver täzeligi dostlar kimden? Elbette Selvi Tuwaklyjy we özüniň muştaklaryny degendirýär tübeleme gow atmosferada gow ýazga geçirdiler jan ses ýazgysy. Ağlayar kalbim varin, küyseyer ol didarın ey. Mehrimden döreyen ovat, bezeyer senin dünyanı. Han Pelvanowdan gelýär ýene bir jany ses täzeligi dostlar gow aýdym bolupdyr tübeleme çaýyna degmez aýdymy. Vaktiyini bilmeyen ayhürler periler. Süyüp bilyen gıynama royuna devler. Ey milletin boynundan ey milyon. Jany sesi dowam dostlar diýişimýaly diýsen köp bu hepde täzeliklerimiz olaryň indikisi Rüstem Halydan gelýär. Gülcanım aýdymy. Cimanım görmeli bollum intigar. Cimanım görmeli bollum intigar. Alışım derdinden bollum bir. Indiki jan ses täzeligim dostlar Ogulbibi Reyimowadan gelýär. Täzece aýdym Gülsene ýar. Ağlama gülhene ya, yalnızsın bilhene ya. Sarlıklı bakın golkın. MP3 şahacımıza başlayas dostlar kim bilen Jumamrat Kasymov Pelvan Halmuratov Halipamyzyň aýdymyna cover aýdym hödürläpdir. Unutman. Unutman kara gözüm, unutman şirin sözüm, unutma, unutma aydan sözlerini unutman. Kenar aýdymçymyzyň täzece aýdym hödürläpdir dostlar, täzeden aýdymy. Başlayalım yine tezedin. Yürek gerek ağırmayan, kavanmayan, kökini saklamayan, alamayan, seni görünü alçılayan, olur yalı. Aýdym täzeliklerimizin ýene biri dostlar Batyr Muhammedowdan Saňa galsyn aýdymy. Diňlen lezzet alyň. Sana min birin gövünlerim, gövünlerim, gövünlerim sana. Bağışedin ovunlerim, ovunlerim, ovunlerim sana. Menden kalsın sana. Aýdym täzeliklerimizin soňky josy dostlar Mekan soňky sapar aglayan diýe aýdymy. Men ahaladım, sizem diňläp görüň. Ağlayan, ağlayan. İnni sen için soňky sapar ağlayan. Ağlayan. TikTok täzeliklerimize gelýär dostlar. Settar Kömekov, Settar agamyzdan täzece rolik hödürläpdir. Klip ýaly hödürläpdir rolini tübeleme. Yürüp dil basırken aysan gülmadın. Kimmedim oğudun dilde gövünşadın. Gelin bolsa dostlar bizi çağılımıza ekitýän şahajygymyza başlalyň. Könelleri ýatlalyň şahajygymyza. Kim bilen ýatlalyň? Gelin Amalia bilen ýatlalyň şu sapar. O da men aýdymy. Sen bilen ölme, sevsele mürgül solyan. O da men, bilmez zarin ağlayan. O da men. Dostlar indiki ýatlajak könece aýdymlarymyň biri Kaka geldi we Toylu Nuraliýewlerden Jemile aýdymy. Ýadyňyzdamy? Hasrat alı bugun menin daşımı hi. Nenin düzün kızıl kürte başımı hi.
Saklal men gözden akan yaşımı Cemile. Bir de aldaman. Dostlar gelin indi başlayaz. Tesvirler okalın şahacığımızı hem jamızın qowuran şahacıklarımızın birini. Geçen bölümde ilkinci bol tesvir qaldırıp berekella sözüne layık olan dostumuz Yasa Aliyev'den gelýär. İşinize üstünlük diye. Sağ ol qaldıran tesvirin için köp seňem işinde üstünlük. Tesvirlerimizin enlikisi dostlar Ihlas Pulliyev doğanımız. Şeýlece qaldyryp geçipdir. Ajaýyp bölüm boldy. Jeýti Nur Mehri we Ähli Media Toparynyň uly minnetdarlyk bildirýäris. Elmidama şeýle üstünlükli, täsirli we halkyň söýgüsini gazanýan işler bilen öňe gitmeňizi arzu edýäris. Sağ ol Ihlas köp hem şekler ýaly odan tesvirler galdyrýan. Aýdanyň gelsin ilki bilen seňem işinde üstünlük. Ağacan Yalkapov doğanımız hem şeýlece tesvir galdyrıpdyr dostlar. Mehri salamu aleykum. Genece işinize üstünlük. Yaz verdi Mahmudov diýdiň dogrymy ya Mahmudov dogrymy? Taqitlap aýdamak ýöne bilesim gelýär. Şo taýda bir harf bar. Odam y ýa-da u harpy diýär. Ağacan sawal galdyran tesvirin üçin Mahmudov diýip öňlerden tanalýardy. Ýöne ýazylyş hakykatdan Mahmudov. Şoň üçin men şeýle okudum. Indik tesvir galdyran dostumuz Şatlyk Kadyrov. Dokument tawşyrylmagan başlady. Kim nire okuwa tawşyrýan bolsa üstünlük dileýän sagamanja girin diye. Sawal şatlyk galdyran tesvirin üçin ämin aýdanyň gelsin. Hemme okuwa tawşyrýan taliplerimize üstünlük dileýän. Tesvirlerimizin soňkujasy Farhat doğanymyzdan gelýär. Şahzada Ataýewden boy ýokmuka diýär. Sawal galdyran tesvirin üçin gowy soraw beripsiň. Ýöne habarymyz bolsa sizden hökman habarly ederiz. Dostlar görüşüňiz ýaly bu bölüm uzun hem täzeliklerimiz diýsen gowdan gowy we köp boldy. Ay sizin göwnüňize ýaran bolsa tesvirlerde galdyryp geçiň. Menen bileýle sizin pikiriňizi. Şonluk bilen men bölüm jemleýin. Ýöne iň esasat näme? Özüňize goýja serediň hem işekler ýaly janyňyz sag bolsun. Indiki bölümlerde men bilen görüşýänçe hoş sag bolun. Şunça geldin ha. Yok bu kiling oňaýdymlar ýok diýmişdim. Akustik. Ýaxşy şo. Dogry aýtdym. Jany ses. Jany. Aýama ýatdym prosta. Aýtdym akylygym bar bir aýama ýatmak diýip. Ezelet ýatyrman, içim ýok. Ay täzeden. Aýdym täzelikler gözüň aldy, aklym aldy bir zat. Cemile de, jan bilen okuşalaýdym. Tesler ben dil çalışmaşan. Gülme.